132-nji rese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Dini jeleselerde şereket etmeklik. Dini, dindar adamlar bilen oturyşmaklyk, turmaklyk. Rabbymyz Allah Jelle Jelaluhu öz pak kelamynda şony biziň boýnumyza wajyp aýlandyrypdyr. Boýnumyza wajyp aýlandyrypdyr. Gawy adamlar bilen gezmek, gawy adamlar bilen dost bolmak, gawy adam bilen oturyşmaklyk, turmaklyk. O näme diýip, bu türkmenleň bir nakly bar-da, Gawun gawundan näme alar diýýär? Kim bilýär yzyny? Ys alar diýýär. Reňk alar diýýär, şeýle dälmi? Gawun gawundan reňk alar diýýär. Adam-da adamzatdan reňk alýar. Adamzat adamzada täsiri bar. Gawuda bolmaklyk, teleke-de bolmaklyga. Pygamber Hudaýtaala näme diýýär? El mer'u ala dini halilihi diýipdir. Adamzadyň diýanaty, dindarlygy şo dostuna görä diýipdir. Dosty gawy bolsa, o-da gawy. Dosty teleke bolsa, o-da teleke. Gadym türkmen ili o göçe-göç, göçe-göç bolup duran wagtlarynda şo göçe-göç milletiň arasynda biri başga bir ýerden göçüp geläýse bir näce adam, onda sabyr ediň diýermiş ýaşulular. Ine ertir, birigün göreris kim bilen gezýär, kim bilen oturyşýar, kim bilen turuşýar, özi bellidir özüniň nämeligini diýip aýtýarlarmyş. Ozam şu sada şu gün bir ejip bir nokta gördüm. Hadysda gelýär, Enne Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem salla salates subh. Pygamber aleýhissalam ertir namaz okydy diýýär. Ymam kim? Pygamber aleýhissalam. Sahabalar-da yzyna üýüp durlar. Fekara er-Rum. Sure-i Rum bar-a, Gulibetur-Rum fi ednel ardy we hum min ba'di galebihim seýaglibun fi bid'i sinin şu surany okýanda feltebese aleýhi diýýär. Pygamber aleýhissalam şol Sure-i Rum okyp durka ertir namaza ýalňyşypdyr ozaň. Ewi ady ýadyna düşmäpdir. Felemme salla, namaz okyp öwrülenden sora, aýtdy diýýär, Mä bälu agwamin, Näporum ol adamlaň ýagdaýlary, ýusallune ma'ana, biz bilen namaz okaýarlar, näporum lä ýuhsinune tuhur, dähreti dogry kylmaýarlar diýipdir. Dähretini kamyl gyýmaýarlar, hatyr-huturrak. We innema, indi hop, möhüm ýer şat indi. We innema ýulebbisu aleýna el-Kuran ulaike. Şul adamlar iki dähret dogry kylmaýarlar, şolaň ýüreginiň garalygy sebäpli, şolaň ýüreklerinde, wujutlarynda bir dogry takwa bolmadygy derekli, Kuran biziň ýadymyzdan çykarylýar diýipdi ol. Siz näme aýtýan zadyňyz? Pygamber, pygamber bolup yzyndaky üýüp duran adam, Şerigatyň haýsy bir hokmuny dogry ýerine ýetirmände, şoň nuhusatyndan, şoň biderekliginden, şoň garaňkylygyndan pygambaryň nurany ýüreginden Kuran ýaňky degişdiripdi, ýadyndan çykarylýan bir ew ardy. Waý bahal ol adam eke Hudaý saklasyn binamaz oturyşýan bolsa, turuşýan bolsa, şerigatyň dogry tersine gepleýän adam oturyşdyrýan bolsa, ine ol adam näform bolar onsoň? Onsoň şu taýdan bar ahym, indi beter bir möhüm zat şu ki, biz şu alyp barýan diýanat ýolumyzda eger sabyt gadam durmaklyk isleýän bolsak, uzak ýol laby, bir günde, iki günde, uzak ýol, ta sag-aman göre sag-aman aşmazdan, şoňa sag-aman aşjak bolsak näme gerek? Duadan soňram hemneşini salyh gerek. Sohbeti salyh tora, salyh konak. Tohbe sohbeti talyh tura talyh kun etdi. Gawy adam seni gawy etýär, telek adam seni telek adam etýär. Şeýle dälmi? Onuň şo taýda inşallah külli zendigimizde duadan soňram iň möhüm terin zat biziň diýanatymyzy, imanymyzy terakgy berjek zat, ahlagymyzy terakgy berjek zat, biziň istigamat etmekligime sebäp boljak zat näme? Gawy adam, gawy boýdaş, gawy dost. Hawa, şoparym Marahym, gawy içer maşgala, gawy hanabada, şoparym adama gatnaşmaklyk, turuşmaklyk. Indi baraýly sorag-jogap bölümine. Awalky soragymyz bir musulman doganymyzyň soragy şu boldy ki, men 27 ýaşymda namazy başladym diýipdir. 27 ýaşymda namazyny başladym, öňki namazlary kaza almalymy ýa almaly dälmi? Eger bir adam musulman bolmany, Kuran ýok, Kurany iňk, ady musulman da bolsa, ady musulman da bolsa, musulman ýaşap ketýär. Ýa sen külem musulman däl. Musulman han ýaşasa Kurany inkar edip beren, şerigaty bar depeläp beren, şerigaty inkar edip beren. Ol ady musulman haýgatynda näme? Kafir bolýar Hudaý saklasyn. Onsoň eger bir adam şeýle bir ýagdaýda gelipde soňram gelip musulmançylyga düşünipde ýa kafir bolupda gelip musulman bolupda geçen namazlary kaza almaly diýen gürrüň barmy? Geçen kaza namazlary kaza almaly diýen gürrüň ýok. Emma haýsy musulman bolsa, 25 ýaşapdyr, 27 ýaşapdyr, O şo suratda namazyň haklygyny bilýär, Kuranyň haklygyny bilýär, şerigatyň haklygyny bilýär, diniň haklygyny bilýär, hiç bir zady inkarda ýok. Şu zatlar bola-bola ýene namazyny geçiren bolsa näme etmeli şo? Hetmin geçen namazynyň kazasyny almaly. Haçandan almaly? Şu-da möhüm da. Köplenç biziň aramyzda pikir edilýär, ýedi ýaşanda Pygamber sallallahu namaz okydyň diýipdir oglan uşagyňyza. On ýaşanda okymat diýersiz wuruň diýipdir. Ozal biziň öz aramyzda aýdylýan gürrüň näme? Gyz dokuz ýaşynda balyga bolýar, oglan näçe ýaşynda diýilýär? On iki ýaşynda. Şo bir tahkyky kabul däl ýagny. Gyz haçan balyga bolýar? Aýbaş görnünde. Erkek adam haçan balyga bolýar? Şol hur gyzlar dişinde görüpdi bar ahym bir erkeklik ýagdaýy belli bolanda. Hamana on dört ýaşynda, on bäş ýaşynda diýip, şo medenede bolýar, on iki ýaşda bolmaýar kim o zatlar. On üç ýaşda bolsun, on bäş bolsun, şol on bäş ýaşlykda şoň erkekligi belli bolandan soňra şu ýaňky aýtýan ýagdaýlamda dişinde ýa huşunda şu şähwinden şerigat şerm ýokdur, dogry şu şeri şähwet suw gelip şo suratynda şondan soňram şoň balygalygy belli bolýar, şondan soňram namazyň kazasyny almaly. Düşünip bilýäňmi? On iki ýaşdan bäri diýen gürrüň dogry kep däl. Balyga bolandan soňram şo namazyň kazasy şoň boýnuna düşýär. Haçan balyga bolýar? Şo ýaňky erkekligi belli bolandan soňram. Gyz haçan balyga bolýar? Şo ýaňky aýbaşy görnenden soňram. Şaýat on ýaşynda görsün, şaýat on iki ýaşynda görsün. Otam kaza almaklykda tertip näporum? Bir afzal bar, bir mafzul bar. Bir etseň beter gawy hili bar. O bir ýerde ýok günäkärçilikde oňa-da ejara bar. Gawy hili näme? Hamana bäş wagt namazyň galypdyr-da. Aý, on wagt namazyň galypdyr. Her namaza azan çekýärsiň, ozam tekbir aýtýarsyň. Azan çekýärsiň, tekbir aýtýarsyň. Öýlä dilegäne azan, dilegäne tekbir. Ikindä şeýle, agşama şeýle, ýatsa şeýle, her haýsyna. Ýok, ondan bärde bir ejazalysy bar, näme, fakat başdaky azan çekýärsiň, özüň eşitseň bolýar. Ençe azançyň azanyny çekýärsiň-de, eliňi şeýle jeltýärsiň, ha, Haýýa alas-salany haýrun hemmesini aýtýarsyň, ertir namazyň azany däl-la, Es-salatu haýrun minen-nowm gerek däl, welin ki ertir namazyň galanyna bolsa gerek däl. Ha, şo suratynda azan çekýärsiň, galanlaryny fakat tekbir aýtýarsyň-da. Ozal hamana bäş ýyl namaz galypdyr. Indi taryha ýazar özi. Niýetini näme etmeli? Niýet kylyp okyrmen, ertir namazyň ahyrky galan ertir namazym diýip niýet etmeli. Niýet kylyp okyrmen, ahyrky galan öýle namazym, ahyrky galan ikindi namazym diýip, şo suratynda niýet etmeli. Eger ehýanan bir adama dil çolaşýan bolsa, niýet etmände bilen dili bilen ýürekden fakat ahyrky galan ertir namazym Allahu ekber diýip dursa-da, şo-da näme etýär, şo-da kifaýat. Ozam gazany haçan-haçan almaly. Üç wagt namaz kaza alyp bolmaýar. Galan wagt haçan wagt alsaň alybermeli. Azan çekip tekbir edip türkmen bilen kawubermeli. Üç wagt namaz kaza alyp bolmaýar. Birä gün dogup başlanda ta 20 minut, 20 dagyga ýetýänçä. Indi aňsat fetwany aýtýan-da. Gün dogup başlaýar-da, şo 20 minut, 20 dagyga ýetýänçä namaz hiç namaz bolmaýar şo taýda. O birde näme, süýr günortan, wagty zawal diýerler. Günüň bir agýan wagty bolýar, tomsuň gyşy biraz fark etýär. Şo süýr günortakam fark etýär. Şonda-da almaly däl. Wagt fark etýär biraz. On birden 50 geçýär, taýdan bir on daga medende kän zat däl o. Birde ikindi gün batmazyndan 20 daga baka. Ikindi okaýyp dursaň, Kazaň aljak däl sen şeýle dälmi? Kaza alyberýärsiň haçana çenli? Gün batmana 20 daga baka diýe kaza-da tätil, hemme zatda näme bolýar? Şo suratynda tätil etmek bolýar. Onuň şo wagtlarda, galan wagtlarda bolsun, her wagt bolsun näme etjek? Sen namaz kaza aljak bolsaň, alybermeli. Ýöne bir möhüm zat bar. O-da şu ki, bir namaz kaza edipdir, şu zaten günah kebir edipdir. Namazyny kaza edipdir, günah kebir edipdir. Her bir suratynda. Ýöne ama esgere gidipdir, serbaza gidipdir bilýäňmi? Namazyny kaza etdi, günah kebir etdi. Indi Allah Taala şu günä basyrypdyr-da, şo namazyň kaza alýanlygyny adama bildirmeli. Metjitde eger ýekelikde-de alsaň adam ýok bolsa irat ýok. Ýöne metjitde adam bolup-da sen kaza alýanyňy bilse, şuň özi ullakan bir günäkärçilik. Altynjy paraň baş şagynda Allah Taala näme diýýär? La yuhibbullahul jehre bis-su'i minel kawli illa men zulim. Hudaý Taala bir teleke zadyň aşgär bolmasyny gawy görmeýär diýýär. Teleke zadyň, olakan telekäň biri näme? Şu namazy kaza etmeklik we günä edenden soňra Hudaý tarap basyrypdyr şony basyrmaklyk gaty gerekli, ýogsam şunda olakan bir günäkärçiligiň ýeri. Bu bir sorag. Ikilenji sorag jumga namazyň tertibini sorapdyrlar. Jumga namazyň tertibi nähili bolmaly? Jumga namazda hetmin okymasa on rekat. Okysaň okyamaly, okymasaň okymaly dälse-de dört rekat. Ýagny sogap bar, günä ýok diýip. Arada-da bir dört rekat bar, onda okymak gerek däl ýagny. Hetmin okymasa näçe rekat diýdik? Gözel üç zat bar-a, hetmin okymalysy bar. Okysaň okaýamaly, okymasaň okymaly däsi bar. O bir ýerde bar, okymaklyk gerek ýäsi bar. Başda düýbüni döýülmi? Okymaly däl gerek ýäsi näme? Dört rekat ehtiýaty zuhur. Ehtiýaty zuhur manasy näme? Ehtiýatyn öýle diýip batdygy. Ehtiýatyn öýle näme bolýar? Bir ulakan oba bar. Şo taýda jymma düşýärmi düşmeýärmi gürrüň bar. Şo gürrüň bar ýerde aý bir wagtda jymmam düşmän galamasyn diýip-de şeýle bir zady ulamalar nagy kitapda ýazypdyrlar. Kitapsyz zat däl, bu-da kitapda bar zat. Ehtiýatyn öýle diýipdirler-da. Emma soňra muhakkyk ulamalar şo gerek däl şo diýipdirler. He, şoň okymaklyk gerek däl. Jümle Allama Şamil rahmetullahi aleý şony syrahat aýtýar, okymaly bolsa ulamaly okymaly diýýär-de. Bärdäkileň okymaklyň geregi ýok diýýär. Hop indi Kümüşdepedir, bende türkmendir, saňa diýsem malahym Akgaladyr, Keladyr, munda ki jyňmaň düşýänligine şek ýok-da, şeý dälmi? Wagty şek ýok bolup durka, gelip ehtiýatsyz okymaklyň näme manasy bar? Manasy ýok, şeý dälmi? Şuny ehtiýatan öýle. Näme üçin ehtiýatan öýle? Şaýat jyňma düşýärmika, düşmeýärmika? Hop, Kümüşdepä-de şek ýok-da indi. Kelala-da şek ýok, Kümmüde şek ýok, şeý dälmi? Eger şta şek bolýan bolsa, Mekgä-de şek barmy? Onsoň bärden şek ýok diýen ulamalar bar. Ýogsa muhakkyk ulamalar diýýär, olar näme diýýär, jyňňy okyjak bolsaň şaraýyt bar diýýär-de. Şu şaraýytyň biri näme? Soltan bolmaly, falan bolmaly, beýle uly ukan-ukan şertler bar, kitapdaky bar zat. Hudaýtagalaň şerigini hemme ýörüp duran ýeri bolmaly, bu-da hiç ýerde ýok, şu taýdan bizi ehtiýatdan öýle okaýas diýip diýýär, şuny okysaň gowy diýip durly-da. Bir fetwa şuň üstüne. Ol fetwa näme ýok, ol okan oba bolsa şäherleň üstüne gürrüň ýok. Şäherleň üstüne gürrüň ýok. Ol okan oba bolsa, milletiň köp gerek zady tapylyp duranda bolsa, şo zat jymga düşýär diýipdirler. Fetwa-da şuňa berilgili. Hanefi mezhepde jymga nirä düşýär? Şu iki däne kowl bar. Kazy gerek, naýyp kazy gerek, patyşaň aýdan adamy sen falan gerek, falan gerek, falan gerek. Fetwa muňa däl. Fetwa şuňa ki, ol okan oba bolsa, milletiň köp sap aýdyp duran zady tapylyp duran bolsa, juşkardyr, telaşkardyr, çörekhandyr, behdaşdyr. Obada ol okan metjidine adamlar üýşende sygmaýan bolsa, şo zat jymga düşýär diýipdirler. Şo taýdan ehtiýatan öýle, niräki, ýaňky ulakan obaň gürrüňi. Şäherlerde şu taýdan gürlen şu gürrüň ýok. Şo taýdan şolara-da dört rekat ehtiýaty okymaklyk gerek däl. Okysa-da ulamalar şo taýdan ulamadan okymaly. Hetmin okymasa näme? Awwalyndan dört rekat sünnet hetmin okymaly, jumgadan öňünçä. Iki rekat farz ymam bilen hetmin okymaly, yzyndan dört rekat sünnet onda hetmin okymaly. Okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok. Haýsy başda baraňda ehtiýat näme bar? Tahiýetul mesjid bar başda. Okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok. Ahyrda-da sünnet häzir wagty ýazyp goýupdyrlar-a. Şo-da okysaň sogap, o-da okymasaň günäkärçiligi ýok. Pes küllen jumga diýende näçe rekat boldy? On rekat boldy. Dört rekat sünnet, Owalyndan iki rekat farz ymam bilen, yzyndan dört rekat-da sünnetde, ýekeje özüň. Küllen on rekat. Başynda bilen soňunda iki rekat bar, okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok. Ortadaky ehtiýatly zohr hem, ol hem geregi ýok musulman dogan. Bulam şu suratynda. Ýene bir sorag şy ki, gabat ýeriň syrmaklyň hakynda. Gabat ýer diýlende ýa goltuk bolýar-da. Ýa göbegiň etegi bolýar. Şoň hakynda bir ahun aga açyklap berseň diýipdir. Dykgat ediň o-da gabat ýeriň syrmaklyk 40 günden geçmeli däl. Nahaýat 40 gün. 40 günden geçse näme günäkärçilik bor? Nagadar syrmaly, indi goltuňa öz belli hududy. Şeýle dälmi? Göbegiň eteginden ne bar ahym daş töwereginden dört barmak dört barmak almaklyga ejaza bar. Bir jawan oglan ýa haýsy bir zenan öz adamsynyň göwnüni gorjak bolup şi öz bedeniniň külli gylyny aýyrmaklyk bilýäň. Bedeniniň külli gylyny aýyrmaklykda günä barmy? Günä ýok ýagny. Etmeseň gawy, etseň näme? Etseň munda günäkärçilige halafa edep diýipdir, etmeseň gowy diýipdir. Hop indi gyzyň bolsa şo gabat ýeriň gylyny aýyrmaklykda haýsy bir tertip gawy? Näme tertip bar? Muhtelef tertipler bar. Gadym türkmenler ütgi diýerlemişdik oňa. Ütýärlemişdik-da. Oglanlykdan şol goltuk gylyny, gabat ýeriniň gylyny ütýärlemişdik. O-da mysal hem öwrenişýär adam oňa. O-da yrhatçylyk bilen gaýtýan şekilli. Eger bolýan bolsa, mümkin bolsa oglan goşaga şony öwretmeklik. Ki ogul sen şu gabat ýeriňe enesine, gyzyna enesi öwreder, ogluna atasy öwreder. Şu suratynda ýa atasy utansa oňa-da ogul enesi öwreder. Ki ogul sen şu gabat gyllaňy ýol. Syrma diýdiler. Bu bir tertip. Ikilenji gürrüňde şol ýaňky gadym wajyby bar-a, nowra diýýär oňa. Wajyby. Şo bir geç ýalak bir däne hamir ýalak zat bar-a, şony imanyňa çalaňda, şeýle dälmi? Ýa şu zamanyň keremleri bolsun-da, fark etmeýär. Şolar bilen-de aýyrmaklyk bu-da bir ýoluň biri. Şerigat muňa-da ejaza berip, hiç irat ýok. Üçünji gürrüň näme? Tygyň gürrüňi. Şu tygly bar, tyg, tyg bilen syrmaklyk. Tyg bilen syrmaklykda iňki gawusçy diýýär kitapda özi. Hamana murtuňda syrjaklanda şeýle şo. Öli etme şony. Ýa kotaraşda bar ahy, kotaraşda. Öli etmänje şo gurlugyna syraňda. Goltugyň-da şeýle. Öl bolanda oň arajygyna çanjakgyzy girýär da, soň kesmän nu. Emma gury bolanda näme şo kyrt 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 edip şo keşjigine bir etek gaçýar da. Ozan şo göbegiň etegi-de şeýle. Gurulygyna syryp bolsa, o-da kesgir bolsa, şo suratynda rahatlyk bilen aýrylýar. Ýok, her kimde bir adat bar, şo suratynda sabyn çalyp ýene bir zat rahatjak aýyrýan bolsa-da, onda-da bir irat ýok. Tyg hem şo suratynda aýyrmakda ejaza bar. Ozam soňram näme? Soňram bir gürrüň bar, leýzer bilen aýyrmaklyk. Keşi zamanynda şony kän soralýarlar diýýän. Leýzer bilen aýyrmaklyk göze eger şu erkeň özi öz zenanynyňkyny aýyrsa, zenany dükder bolsa ýa hulasa öwrenip-de öz erkeginiňkini aýyrsa, munda muşkil ýok. Ýogsam hemintory bir zenana erkegiň ýanyna barmana Hudaý saklasyn. Zenany zenanaň ýanyna baryp aýyrtmak-da dogry däl. Şo näme diýip, bi seň gabat ýeriň zerurat ýerinde we fakat erkadam, är-heleý bolup birini görmeklige ejaza bar ýer. Ýok, onda bir zeruret bolýar-da. Zerurat diýenleri näme, çäre ýok. Zaýman etme bolýar, oglan dünýä gelme bolýar, ýa bir igne urma bolýar. Şol bir mygdar şoňa zerurat bolanda şonda ejaza bar, şo gabat ýeriň näme, oňa-muňa heleýden ýa erkekden kökelmeklige. Afgany doganlarymyz şoňa tertip düzüpdirler diýýär. Ol zerurat-da öz mygdaryna görä-da. Dogry, dükdere baryp igne urdurmaklyk dogry, ýöne zerurat mygdarça dogry. Afgany doganlar näme edipdirler bilýäňmi? Şu tazyna birden pepsikula goýýarlar hagala. Gahwajygda bolmaly. Şu igne urjak bolan şu pepsikula açmaly diýýär. Dogry, şu tapyp ýoňa çekmeli diýýär. Ola ýol oran, ýol ýöräpdirler. Ha, ad-darura tukaddir bi gadar darura da, şu endi, şu endi zarurat da çäre ýok da indi. Şu çäre ýogda fakat şo mugdar ejaza bar. Hattel imkan şonda raýat etmeli. Garaz, ýöne ejaza bar diýip oturasyn däl. Oň şu taýdan bolsa şu günki gün şuny leýzer bilen aýyrtjak bir zatjak diýip zenanaň zenana aýyrtýan men diýmekligi dogry däl. Şo muňa zarurat ýok. Zarurat diýenler näme? Şu bolmasa ýaşap bolmaýar. Zarurat diýenler şo. Şo oglan dünýä gelmeklikde hop çäre ýok, başga dükder ýok-da. Dükder-de heleý bolsun, erkek bolsun çäre ýok. Şolaň ýanyna barmaly. Şu çä muňa çäre bar, munsyz ýaşap bolýar, biziň ötenleň geçenlerimiz leýzer bilen malahym ýaşamapdyrlar. He, şeýle dälmi? Leýzer bolmanda bir muşkil ýok. Bolsa haý-höwesiň gürrüňi. Hop onda-da bolýar, erkek adamy Hulasa şuňa höwäsi bar diýeýinla. Şerigat boýunça bir yzartly zat däl. Hop leýzer bilen aýyrmaklyga bula haramdyr. Erkek adam baryp erkek adama aýyrsyn, erkek adam baryp zenana aýyrsyn, zenana baryp zenana aýyrsyn, zenana baryp erkek aýyrsyn. Muň haramlygyna gürrüň ýok. Dogry däl aslynda ýöne. Onsoň ýene-de ştada eger zenana soralýada Adamym zorly gürrüň diýýär. Dawa, jeň, gyk-çyk. Baba şu dogry diýýär. Aýdanyňa gulak asana, Hudaýdan gorksak men näme edeýin diýýär-dä, bilýäňmi? Men näme edeýin biz öz boýnuna okýas. Gardaş, şerigat ijaza bermeýär. Etseň-de özüň bilýäň, etmeseň-de özüň bilýäň. Günäsi biziň boýnumyzda däl. Özüň gowulýarsyň. Ýa talaga barjakmyň, narasyny çykyp bilmeýäňmi? Her kim öz günäsi öz boýnuna. Adamlar, erkekler hem şuň hakynda gaty Hudaýdan gorkmaklyk gerek, şeýle bir zatdan çekinmeklik gerek ki, adam başyna haçan ölüm geljegi belli däl. Ondan bärde ýene bir zat bar ýöne. O-da şu ki, şu bir sri keremle bar, keremle döregli biraz gymatly. Şola-da alty aýlap, bir ýyllap çykarmaýan hili bar. Lezere ehtiýaç ýok-da, ýöne bir sri keremle bar, goltugyňa salýarsyň, gabat ýerine salanda, görseň alty aýlap bar, gürüm-jürüm bar ahyn, şo suratynda hiç zat ýok talap etýär diýýär. Onuň şu taýdan zerurat ýaňky lezere ki, aslen zerurat bolmaýar diýýär. Şo suratynda. Şuny habardar bolmaly ki, şerigata görä amal etmeklik gerek. Ýene musulman doganymyň soragy şu ki men ylym öwrenesim gelýär diýýär. Ýöne gorkýan ylym öwrenjek ýerim ähli bedigat bolamasyn men näme edeýin diýipdir-da. Şonuň üçin soramaly-da sen ylym öwrenjek ähli bedigatdan ylym öwrenmek dogry däl. Ylym öwrenmek-de dogry däl. Sen ylym öwrenjek hop ähli bedigat me dälligi amalyndan belli, etigadyndan belli, oturyşyndan belli, turşundan belli soramaly, idemeli, zat etmeli. Ähli bidgat bolsa barmaly däl, ýohamda näme barda alym şo suratynda öwrenämok. Ýene bir sorag, namazda niýet etmeklik hetmin dil bilen etmelimi diýipdir-da. Sünnetde şeýle bir zat barmy? Şu wagt biz niýet kyldym, okyr men ertir namaz iki rekat sünnetini, alym kä ýüzüm gula, gullugym Taňryga halysan lillahi taala, Allahu ekber diýip durýas. Şu dil bilen niýet etmek, a pygamberimiz dil bilen niýet edipdirmi? Sünnetde barmy? Sünnetde ýok şu. Sünnetde ýok. Sünnetde ýok bolsa bu nirede döräp dur onda? Biziň fukahalarymyz, Hanefi mezhebiň fukahalary. Soňram adamlaň zamana görä adamly üýtgäpdir. Şu adamly üýtgäle gerekli Kurandan sünnetden bir delil tapyp şuňa fetwa beripdirler. Fukahada näme diýerler? Fikir çaşygyl diýer. Adamda diýer beter hawasyr pert bolguly, takwa beter zeýif bolguly, azyndan az. Şu niýet edende halysan lillahi taala ýüregine gelmenden çynym dili bilen aýtsa-da gawy diýipdirler. Şunda bilýäňmi? Fukahalar wagty bir zada Kuran sünnetiň nurundan delil şolaň ýanynda bolýar, delil biziň ýanymyzda däl. Şoňa fetwa berende oňa näme diýilýär? Bedgate hasene diýerler şi. Şunda bilýäňmi? Bedgatyň gawusy ýok ahy. Bedgat hasene diýerler näme? Şoň delili zahyr Kurandan sünnetden görnüp duran zat ýok. Fukahalaryň ýanynda bir zat bar, şo delil bilen aýdylan kep şo biziň kamatymyz ýalak bilýäňmi? Kamat aýtsaň gawy, aýtmasaň aýby ýok. Şähetde goýsaň aýtsaň aýdamaly. Emma kamata sünnet diýseň, wajyp ýaly tutsaň, Kamat aýtmaga wehhabi diýseň, munyňyz dogry däl bir. Bi aslynda dogry däl. Onuň şo suratynda görde, Hedaýa gapdalynda ýa gördüm ýa Şerh Wakaýaň haşiýesinde gördüm, Allama Leknewi rahmetullahi aleý şi dil bilen diliňi alyp namaza niýet etmek hakynda gürrüň edende bäzen diýipdirler sünnet diýipdirler şu diýýär-de. Sünnet diýildi o näme onda sünneti ulema şu diýip. Şudur bilýäňmi? Ulamalar bäzden zatlar bar, sünnet diýip bir, hätmin pygamberyň sünneti däl, sünneti ulema şu diýipdir-de. Aňyrda sünnetden muňa beýle bir zat diýdi. Oňa şo taýdan bolsa, her kim öz ýüregi jem bolsa, özüne mutmeýin ýüreginden, ýüreginden Allah diýip halysan lillah taala ýürekden ýa Allah sen razy bol diýip durup-da, Allahu ekber diýip, ýürekden niýetini etdi, öýlän ikindi namazam alyň. Ikindi namazdan farz okaýjak men. Ýürekden Aý, Allah üçin okajak, Allah görüp dur meni, sogap hantym al şuň hukmy diýip, Allahu Ekber diýip dursa, şol adama kifaýat etýär, munda hiç bir günäkärçilik ýok. Ýok, bu zatlary jemleşibilmeýär, hawasy pert bolýar, äýne şol öňki etişi niýet etişi ýalak niýet etse, şo tursa namazyny başlap-da okar inşallah. Ýene bir musulman doganymyň soragy diş bilen amal etmek dogrymy diýipdir-da. Men dişimde bir zat görýän diýipdir, şo dişindäki gören zadyma amal etmek. Näme diş görüpdir? Bu dişimde diýýär, Pygamber Hudaýsalamyň hormatyna men doga etdim diýýär-de. Dişimde diş gördüm, dişimde Pygamber Hudaý hormatyna men doga etdim diýýär. Şeýle bir zady amal etmek dogrymy? We-de biz her wagt diş görsek, şo diş şerigat ugurda bize delil boljak bolsa iki däne şaýat gerek. Kurandan sünnetden delil bolmaly. Şu biziň gören dişimiz Kuranda sünnete görämi ýa dämi? Kuran sünnete görä bolsa oňa şoň amal edamaly. Indi şu şul adamyň gören dişi kinäli kem 89-njy aýat Sure Bakarada welemma jaahum kitabun min indillahi şu aýatyň matasynda ulamalar inçeme hadys getiripdirler pygamberimiziň hormatyna diýip doga etmekligiň irady ýoklugyny. Düşünip bilýäňmi? Haýsynjy aýat boldy? 89-njy aýat sure Bakarada şu bu aýat Kuranyň etegine inçeme hadyslar getiripdirler. Şu şu hadyslar bilen Hanefi mezhebiň ulamalary Ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna doga etmeklik irady ýok diýip näme etdirler? Fetwa beripdirler. Elbetde şu taýda bir gürrüň bar ýöne. Şu soragyň gapdalyndan başga bir sorag geldi diýe, geldigili falan öwliýaň hormatyna diýeňde diýe, Sen hamana gitde Alladan dile diýip aýtdygyň bolýar şo diýipdir-da. Bu beýle däl-de özi. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň bir şo Hudaý Tagala. Ýalbarýaň şoňa, öwülýalaň hormatyna. Sen ondan diläňak, ýa öwülýa hormatyna o gidip Hudaýdan diläňak. Hudaý Tagala ki bu dünýäň patyşasy ýalak däl ki gidip oň ýanyna biri baryp dilär ýalak. Şeý dälmi? Hudaý Tagala beýle bir patyşa däl ki, Fela tadribu lillahil emsal, Hudaýa mysal urup bolmaýar. Sen şol ulakan patyşalaryň ýanyna barjak bolsaň, wezirleriň ýanyna barjak bolsaň, biranyň ýanyna barjak bolsaň, palança araçy gerek. Fela tadribu lillahil emsal, Hudaýa mysal urup bolmaýar, çünki Hudaýyň özi bimysal, Hudaý Tagala hemme ýerde bar. Onda sen araçy bolup durarka men palany sen maňa doga et ber diýmekde dogry däl, ürküden adamlardan ki, onuň bundan habary ýok. Bu palany öwlüýäň hormatyna diýip aýdaňda-da, ola Hudaýdan dile diýen gürrüň, ola biziňkine habary ýok ki, Hudaýdan dilär ýaly. Düşündirip bilýäňmi aýtýanymy? Men şo doga etýän, ýa Allah Resullaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna. Ho pygamber şo menden habary barmy ki gidip Hudaýdan dilär ýaly? Pygamber menden habary ýok. Menden ýeke-täk Allah Tagalaň habary bar. Öwlüýalaň menden habary barmy? Habary ýok. Şehitleň menden habary barmy? Habary ýok. Onsoň şo taýdan bar ahyn, öwlüýalaň hormatyna çagyrylanda diňe Hudaýa sygynýar, ola-da Hudaýdan dileýär diýen gürrüň ýok. Çünki ola bizden habary ýok ahyn. Bizden dil diläp berýär. Onda näme manasy bar şuň bilýäňmi? Hormat diýip aýtmaklygyň manasy näme? Manasy şu boldy, hamana, men hamana Jelil hajyň ýanyna gelipdim, bir işimi bitirjek. Jelil hajy meň öz ýanymda durdy, sesini-de eşidip dur özi. Onsoň manasy, Mesut jan. Jelil Hajyňňany beter sylag-hormaty kän. Meň ýüzüm ýok muňa aýtmana. O men diýýän-de, men şeý Mesutda gawy bolýan, sen maňa şuň hatyryna, Jelil Hajy meň aýdanymy bitir diýýän-de, eý şu manada şeý. Düşündirip bilýäňmi? Mesut dilenak. Bilýäňmi? Bu taýdaky doga hormat edilende kesen Mesudyň habary-da ýok bolýar-a. Mesut dilenak, men Jelil Hajydan dileýän, ki şuň hormatyna, şuň hatyryna, seň dostuň, men şuny gawy görýän, şo derekli diýip bara baryp aýtdygyň üçin. Düşündirip bilýäňmi? O zaman hormat diýen manada, şu lopbaý mana şu bolýar, Ýa Alla, men-ä saňa bir arz eder ýaly zadym ýok, amalym ýok, ha, dogry bir düzgünim ýok, Ýa Rabbel Alemin, men Resullany gawy görýän, seň öwlüýalaň gawy görýän, seň ýoluňa jan beren şehitleri gawy görýän, Ýa Alla şo pygambaryň hormatyna, men şony gawy görýän Ýa Alla. Şoň hormatyna men bagşa diýip aýtdygym. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Onsoň ýene bir erbet ýagdaýda döräpdir käbir türkmenleň arasynda. Şu wagt köp türkmen hormatyna doga edende diýýär, sen gitde Alladan dile diýip aýtýaň gürrüň diýen mana bar. Şeýle mana düşünýärler diýýärler. Ki bu da bar ha gynansak muny bir dogrulamaly zatlar. Şerigatda aňyrda bir bar zatlar bolýar-da, bar zady bolsa tesih etmeli. Bolmaýan düýp köşeni aýyrmaly şuň özi. Düşündirip bilýäňmi aýdýan zadymy? Şo sen hormaty doga etmek näme? Jaiz aga. Etseň edamaly. Etmeseň näme günäkärçilik ýok. O bizem mejbur bolup aýtýas soralanda. Bu-da iliň arasynda ýaýradylan zat. Ýöne biz oglan şoňa şo tälim beremizde, tewessül etmeli. Ogul Hudaýa sygyn, Esmaý Husna bar, Ämalyň bar. Şeýdemi? Şu öz Esma Syfata şular tewessül bilen oglan şoňa öwretmeli. Biz magam fetwada otyr, çärämiz ýok aýdyp bermegi bolýar, bilýäňmi? Ýogsam şu milletiň wagty kesen bir jaiz zat bar-da, şuň il telekä barjak bolsa şuny aýtmak gerek däl dogry. Şo öli eşidýärmi, eşitmeýärmi gürrüň bar-da. Iki tarapda-da ulamalar bar. Hol sahabaň wagtynda tababyt raý bar. Iki tarapda sahabalar bar, ulamalar bar. Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mejmusyl Fetawaň gapdalynda näme diýýär? Bagyşla, Hulasatyl Fetawaň gapdalynda dördünji jildinde 331-nji sefede, 34-nji sefede näme diýýär? Iki tarapda aýtýar, öli eşidýär diýen-de bar, eşitmeýär diýen-de bar diýýär. Ýöne şu zamanda diýýär, öli eşitmeýär diýmek gowy diýýär-de. Näme diýip, öli eşidýär diýende näme bolýar? Sogabyň artýar. Öli eşitmeýär diýende näme? Günäň artýar. Hiç zat ýok. Haýsy afzal? Ikisi bir ýöne kepde öli eşitýär, eşitmeýär. Näme şundan näme gürrüň bolupdyr yslamymyzda? Bir tapawuty raý bar. Hiç zada degişli gürrüň däl. Eşitýär diýseň-de, eşitmeýär. Ýöne eşitýär diýeňde, hä onda gabryň başyna baryp maňa doga etseň, ber diýseň boljak-ow, palan boljak diýip gürrüň döreýär-de. Şo taýda biziň hokalymyz şeýle bir zatdan bar ahyn ki, şuň jaiz zat, ir telekä barjak bolsa şony nätmeli? Gaýtarmaly. Sen şo oglan uşak uladyňda şeýle-dä. Öýde oýnamaly zatlar bar, oýnasa boljak. Emma şul oýnasa, şu wagt oýnasa, şy näme etjek bilýäňmi? Ir telekä barjak. Şu taýda sen oýnatmaýarsyň-da sen şony. Nämeden çynym şony ir telekä barjak diýip aýtýan. Şo surat. Onça gaýdan hormat diýip doga etmeklik köp dişinde görüpdir-de, tarapasy soragsyz diý. Dişinde gören zadyňa şerigatda bar bolsa amal ede, amal ýogsam-da o gerek däl. Ýene bir sorag meswakyň üstüne. Meswaky näporum gullanýar diýipdir-de. Şo muny aýdyp berersiň diýipdir-de. Sogaby näporum, onda padaş näzire. Şutada biziň Muhaddislerimiz Pygamberimiziň hadysyny getirýär. Meswakyň sünnetiniň hakynda 70 barabar bärki okulan namazdan sogaby artykmaç diýýär. Meswak urýarsyň, haýsy meswak? Sünneti meswak, meswak sünneti. Şuň 70 barabar sogaby bar. Ol seneti meswak bar. Onda uranda günäkärçilik bar diýen gürrüň ýok, ýarty sogaby bar diýipdir ulamalar. Zahydanyň fetawasynda gördüm. Asyl şu 70 barabar diýenleri şu meswak. Ozam diýipdirler şada wede, Ulama-i keram bermebna hemin ahadis, kän hadisleri getirýärler, meswak kylmakda fakat namazyň kymy ýok. Zeden meswak der her wagt we der her hal mustahap we wajyp ejresi bar. Fakat namazyň gürrüň däl. Belki her wagt her ýerde şu meswak kylmaklyk sogaby bar diýipdir. Ýöne bäş ýerde beter ähmiýeti kän diýipdir. Biri näme? Dehret kylanda. Dähet kylaňda meswak gurmaly. Her dähet kylaňda meswak gurýarsyň. Ikilenjiden näme? Namaz okajak bolup durkaň. Haçan? Dähet bilen namazyň arasy fasyla eken. Emma dähet kyldyň sagat ikide. Namazyň üç ýarymda okajak bolduň. Wagt geçdi-de. Ýene namaz okajak bolup durkaň, ýene meswagyňy täzelemek diýip, bu-da sogaply zat. Üçünjisi, Kuran okajak bolup durkaň. Agzyňy meswak gurmaklyk. Dördünjiden ukudan turandan soňra. Bäşinjiden näme? Agzyňda bir bet yz tapylsa. Sogan iýipdir, ýa-da agzyň turşypdyr. Şu bäş ýerde her wagt her zamanda meswak gurmaklyk sogap, ýöne şu bäş ýerde beter sogap diýýär. Beter şuny alada etmeli. Pygamber aleyhisselam şu öýüne girende, şu öýe girende meswak gurarmyşdyr. Ukudan tursa meswak gurarmyşdyr. Dähet kylsa meswak gurarmyşdyr. Namaz okasa meswak gurarmyşdyr. Şu hemme ýagdaýda Pygamberimiz üçin umumy suratda aýtjak bolýanym, meswak diýleni fakat namazyň sünneti däl, ýew, dähretiň sünneti däl. Belki umumy suratynda şoňa Pygamberimiz beter ähmiýet beripdir we hatda aýdypdyr, eger ummatyma kynçylyk bolar diýmesem, şu meswagy men wajyp etjek diýipdir-de. Wajyp diýýärler näme bolýar? Etmeseň haram bolýar ýyldan, günäkärçilik gelýär. Onuň üçin şuň sünnet, sünneti muakkede diýen ulamalarda bar, hetmi şu meswaki ýerine getirmeklik gerek. Pygamberden mübarek hadysy bar, Erbe'un min sunenil murselin, Dört zat bar hemme pygamberleriň sünneti diýipdir. Ýagny ýoly, Awalan el-haýa diýipdir. Şerm etmeklik, utanç etmeklik. Nagadar ýerler bolýar, adam utanç etmeli. We-teattur diýipdir. Üstüňe atyr çalmaklyk. Şu-da hemme pygamberleriň sünnetçi. We-siwak birde näme? Agzyňa meswak urmaklyk. We-nikah birde näme? Nika etmeklik. O zaman şu taýdan säý etmeli, nahaýat aladamyz şuň üstünde bolmaly ki, inşallah taala Şu meswaky gollanmaly. Ine kem ol öýde bardyr. Gitjek bolanyňyzda, awal amyl biz hediýe bererdik. Bilýäňmi, indi hediýe bermeden-de geçip bardy. Awal dänesi müň tümendi, 1005 tümendi. Indi bahaçylykda bilen manasy muň gyýmatyny ýogadypdyr Hudaý hakyna. Görseň, birçe däne meswak näçe ol men baryp zahyr alsam biri näçe 20 müň tümen diýip dur. Birçe meswak 20 müň tümenmi özi jaý agaç. Bir aýtýardan çykyp barýar hawa. Näçe gollanmaly şunda? Asyl sorag şu wede. Dişiň arasynda galýan zatlary sünnet boýunça helal bilen aýrylýar. Helal näme? Çöpjagaz bilen, nahy bolsun fark etmeýär. Asyl söz sünnetde nah çöpjagaz bar, nah bilen sen nah dişiň arasyndaky helal edip aýyrmaly. O sen meswak guraňda men bir şu tertip bir belli bir tertip men bir iki zat gördüm hadysda. Başdan aýak palanca diýip men tertip görmedim. Birä şike şuny wada şeýle ölleýäň, agzyny çaýkaýaň, şuny şeýleliň urýaň-da şeýle. Jykyldatýaň. Dişiň çyndan arassalaýaň-da. Jykyldatýaň. Bir-de Hezreti Aýşe razyýallahu anha bir hadys bar. Hezreti Aýşe gije ýatjak bolanda meswak urarmyşdyk, şeýle wada depek kentli bar. Küçük küçük diljagazyň bar-a. Şu dili şeýle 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 häk etmedik öwýäň şonda, bilýäňmi? Ýaman öwýäň, şu öwmede kän peýda bar, gije ýatjak bolanda şeýdermişdik diýýär-de. Onda men özüme bir tertip gurdum, kitapda başga tapmadym dogry. A wagtynda agzymy çaýkap şeýle bolýar, şeýle gawy edip meswak bolýar men. Ondan soň ikilenji gezek näme etýän bolsam, agzyň awuşma-awuş bolýar, ştap mündirýän, hälem. Depe kentlewük, etek kentlewük. Üç tarapda şeýle gawy aýlaýan, üçlenji gezek şeýleje depe kentlewük şeýle, aha. Alyp gitýän aňyrrak alyp gitýän, alyp gitýän, ikişe şeýle, şeýle, şeýle. Hereket etýän, ondan soňra dilimiň üstüne şeýle çekýän şonda. Şu üç suratynda şol zadyň ulamalaryň aýdan kelimini men düşünen zadym şu boldy. Ýene-de dogry tertip ulamalar bir zat aýtsa inşallah şu tertip bilen bolmaly bolar. Men başga ýerde dogry göre bilmedim. Tutmakda bir sünnet barmy? Ha berekella bolýa. Tutmaklykda-da şuň bolýa şeýle-de. Ine ol üç barmak aňyrda, iki barmak-da şeýle bolýa ine. Şu form tutmak gowy. Beýdip tutaň bilen günäkärçilik ýok-da. Beýdip tutsaň, beýdip tut, laha näme form çemiň bolsa, şo form tut. Saglakaý bolsaň sag bilen, solakaý bolsaň sol bilen, munda-da günäkärçilik ýok. Gawusa şu gözde, şu pamjak bar, şu pamjak. Şu pamyjagy üç gün, on bäş wagt namaz bolýar, üç günden soň şuny kesip aýyrýaň. Om ýamaşjadan muň häkisini ýolmak gerekýä, gabygyna suwa salýaň şu şeýle, ýumşaýar. Ony dişiň bilen açsaň bolýar, şeýleje açýarsyň ýamaşjadan, on bäş wagt namaz, üç günden soňram aýyrmaklyk gowy, aýyrmasaň-da aýyrmapdyrsyň-da. Asyl näme şol sünnet. Om zenanalaň öz düzägeni mesragy bardyr elbetde. Zenanalaňky bir hon gabyk. Munda uran mende munda ursa urupdyr. Gabyk bar ol zenanalaň bar dodagyny ana gyzartýar ol. Bir hem reňgi bar. Zenanaň bar hem şol dodaklaryň zatlaryny şol gyzartýar. Ol mahsus öz zenanalaňky. Şu suratynda meswaga beter ähmiýet bermeklik gerek ýani. Näçe barar sogap boldy? 70 barar. Öze nagadar zatlar bardyr. Biziň ýanymyzda erzişi kän. Hudaý Tagalaň ýanynda çybynyň ganatça erzişi ýok. Nagda zatlar Hudaý Tagalaň ýanynda erzişi kän. Biziň ýanynda erzişi ýok. Ine lekin birişi, biziň ýanymyzda üçin kän erzişi ýok. Hudaý Tagalaň ýanynda 70 barabar sogap berjek diýipdir. Bir namazyňa. O zat eken biziň ýanymyzda beter erzişi näme dünýe. Şu dünýe motor, maşyn, ýer, ýurt, mal-mülki. Pygamberimiz näme diýýär? Lew kânetid-dunýa indallahi jenaha ba'ud. Hudaý Tagalaň ýanynda şu dünýe çybynyň ganatyça, çybynyň özi däl, Çybynyň ganatyça erzişi bolsa kafyra, ýagny din-diýan kabul etmän duran adama bir awutlum suw-da bermer Hudaý Tagala diýipdir diýýär. Dünýe nagat biziň ýanymyzda gyýmatly, Hudaý Tagalaň ýanynda şo gyýmatsyz. Meswak biziň ýanymyzda nagat gyýmatsyz, Hudaý Tagalaň ýanynda şo gyýmatly. Şoňa gaty gaýym durmaklyk gerek. Ýene biri sorag sorapdyr, daşary ýurduň soraglarynyň biri, siz bäş wagt namaz okaýaňmy, iki wagt okaýaňmy diýipdir. Biz eşitýäs Iranly iki wagt namaz okaýar diýipdir da. O Iranda iki wagt namaz okaýan ýok. Iranda üç wagt namaz okaýan bar. Şygalar öz tertiplerine görä üç wagt namaz okaýarlar olar. Elbetde olar üç bäş wagt namaz okamak gowy diýip aýdanlar bar ki. Ýöne biz ähli sünnet wal jemaat, bütin ähli sünnet wal jemaat Iranda näçe wagt namaz okaýar? Biz bäş wagt namaz azanyny tekbirini hemme zat Elhamdülillah we minne jaýynda. Ýene bir sorag, bu-da bir möhüm soragyň biri, gybat et, gybat etmekniň hakynda. Gybat edip, gybat edip adam ýamanlamak bar hakynda aýtsaň diýipdirler, bilýäňmi? Gybat diýenleri näme bolýar, töhmet diýenleri näme bolýar? Pygamberiň aýdanyny aýdyp bereýin. Gybat bilen töhmet biraz parh etýär. Kile ýa Resulallah, mel gybetu? Ýa Resulallah diýipdirler, gybat diýenleri näme bolýar diýipdirler. Onda diýipdir, Zikruke ahake bima ýekrahu. Musulman doganyň yzyndan bir zat aýtýaň, o-da şony eşidende gyn görýär. Eşitse-de gyn görjek. Şoňa näme diýerler? Gybat diýerler. Kile, ýa Resulallah aýdyldy diýýär, Efera'eýte in kâne fî ahî mâ akûlu. Meň aýtýanlarym şonda bar bolsa näme diýipdir. Gözi gyýtar diýipdir-de, aýagy paýtyk diýipdir. Ýene bir zat diýipdir. Haýsy bir teleke gylyk şonda bar bolsa, ogrumyşdyk, ýene bir zatmyşdyk, aýtýanlaryň şonda bar bolsa näme? Pygamber Muhammet jogap berdi, In kâne fî mâ tekûl. Eger seň aýtýanlaryň şonda bar bolsa, onda sen şoň gyýbatyny etdiň. We in lem yekun fî mâ tekûl. Aýdan zadyň bolmasa näme? Onda muňa näme diýerler? Töhmet diýerler diýipdir. Onsoň şu taýdan bäzem türkmenleň arasynda gyýbaty däl, sypaty diýmesi bar, Hudaý saklasyn. Eger şu şikep aýtmaklykdan gyýbaty halal bilýän bolsa, ol-a bu külden dinden çykjak adam. Ýok, düşünişmän aýtýan-a, gyýbaty däl, sypaty. Sypat diýen şoň ahlagy-da, ahlagy bolsa bolsun, sen bolsa musulmanyň yzyndan bir zat kepläp durun ki, şony eşidende gyn görjek, şony näme etmeli? Şondan gaty göwräni çekmeklik gerek. Hop, indi gelýär sen tükände otyň, bir ýerde otyň, gyýbat edaýaly-da. Ştada näme etmeli? Awalky edilmeli iş kabul etmeli-dä. Dur gardaş diýmeli, seň aýtýan kelimäňi kabul etmeýän diýmeli. Musulmanyň musulmanyň gybalynda we-de musulmanyň musulmanda alty haky bar. Bir haky näme? Yzyndan ýamanlanyp durka şoňa şo tarapdan çykmaklyk, defa etmek. Düşündirip bilýäňmi? Musulmanyň musulmanda alty haky bar. Salam berse jogap bermelidir, atgyrsa jogap bermelidir, bergili bolsa, bagyşla meni bolsa soramana barmalydyr, jynazasyna barmalydyr. Şoňa meňzeş ýene biri bar. Altynjysy näme? Yzyndan ýamanlansa, şoňa bar ahy, Şoňa tarap çykmaly ýagny. Eger bir biziň ýanymyzda birini gybat etse, a wagty näme? Şony kabul etmeli. Ikilenjiden, gaýtarmaly, goý dost diýmeli. Elinden gelýän bolsa, öňüne geçmeli, edama bermeli diýmeli. Munda ilahi gürmejek bolup durma diýmeli, men kabul etmeýän diýmeli. O bolmasa, kyn görmeli. Narahat bolmaly, turup gaýtmaly bilen bolsa turup gaýtmaly. Ýok başarmaýarsyňmy? Ýüz-gözüň buruljyryp, narahat bolup, şoň aýdan kemiň ýokman duranlygyny şoňa belli etmeli. Dördünjiden näme? Gybat etdiler musulman doganyňdan, oňa ýagşy güman etmeli. Heý, bular düşünişmändu, duşmandyr, düşünişmän aýtýar. Alyp gaçamyz bolýar käte adamdan bilýäňmi? Käte adam alyp gaçamyz bolýar, düşünişmän aýtýar. Oňa ýagşy güman bolmaly. Bul adamyň aýdyp duranyny derekli, oňa bet güman bolmaly. Bäşinjiden, aýdylan kefi yzarlamaly. Muň ýanynda eşitdiň, narahat-da bolduň, aýdyp-da diýdiň, soňram hä näzije kaşy, çynmy kaşy, ýalanmy ka, ony yzarlamaly däl. Altynjydan näme? Altynjydan beýle şeýle şony aýtmaly-da däl. Näçe hak boldy indi? Gybat bolsa bolýar. Awul başdan näme etmeli? Şoňa kabul etmeli. Ikilenji näme etmeli? Garşy çykyp, ýöne öňüne geçmeli. O bolmasa narahatlygyňy belli etmeli. O bolmasa o tarapda ýagşy güman etmeli. Gybat edilen tarapa. Bäşinjisi näme? Şoň yzyndan gitmeli şu aýdýan kebiň. Wagtynda beýle şeylerem nagyl etmeli. Ýöne nagydyr ýerde bar. Ýamanlamak köşe gybat etmekligi ejada bar ýerde bar. Şuny bilýäňmi? Nagydyr ýerde ýamanlamaklyga ejada bar köşe gybat diýilýär. Şo gybatlara gybat hesap edilmeýär şerigat boýunça. A wagt näme? Şikaýat etýärsiň zalymdan. Bir patyşaň ýanyna barýarsyň, şäherdaryň ýanyna barýaň, bagşdaryň ýanyna barýaň, hemsaýaňdan, ondan, mundan zulum edipdir saňa. Hawa, haýsy bir narahaty ýetiripdir, barypdyr şikaýat etýärsiň. Ýamanlap duň-da, muňa ýamanlama diýmeýärler. Muňa gybat diýilmeýär. Ikilenjiden, bir teleke bolup duran ýagdaý bar sada. Hamana biri tirek satyp gelipdir, biri arz satyp gelipdir. Bir bir dogrulamaly ýagdaý bar. Bir özüň başarmanyň oňa muny aýtýarsyň. Kömek isleýärsiň-da. Şu telekäni dogrulajak bolup, beýle-şeýle kömek isläp aýtýarsyň. Munda-da aýyp ýok, muňa-da gybat diýilmeýär. Üçünjiden, Darül-Efta barýarsyň, fetwa berilýän ýere şeýle-şeýle bir gürrüň boldy, men hemsaýamyň arasynda hak kim bilen diýýärin-da. Fetwa dilemeklik derekli, haka ýetmeklik derekli näme etýärsiň sada? Ony muny ýa baryp gazyň ýanyna bar ýamalaýarsyň-da, munda-da bir irat ýok. Dördünjiden, ony-muny gaýtarmadan çürim. Obada fesat etýän adam-da bar, şäherde fesat etýän adam-da bar, jawan oglan fesat çeken adam-da bar, şolary tanytmadan çürim oňa-muňa aýtýarsyň. Düşündirip bilýäňmi? Falany hamany bilanisbet pul alsa, alany bilýär, bermäni bilenok gardaş. Ýesekini hemaň başyna külah goýupdyr, şony bilişe tanytmaly. Bilýäňmi? Şoňa meňzeş ýagdaýlar bar ahym, häkim tanytmaly. Ýene bir aýdaýyn arada, bir gudaçylyga gelýär, sen-de bilýäň şo tirgekeş. Sen-de bilýäň şo namazhon nä. Türkmenler garaz şol, näme diýýär türkmenler, ýagşy işi bozmaly däl diýipdir-de, ýagşy iş däl ahym o. O tarap motat. Seň öz aýallygyňa, seň öz gyzyňa biri gelse, sen-de o tarapdan baryp sorasaň, olar-da bilip durlar şoň tirgekeşdigini. Aýtmasalar ertir bu näme diýersiň? Hyýanatkar diýersiň-a, şeýle dälmi? Şol ýalak ýerde-de hätmin aýtmaklyk gerek. Bäşinjiden, Bir adamlar bar, lakap dakypdyrlar, lakabyny aýtmasaň millet tanaýanak. Düşýäňmi? Hätmi şoň gapdalyndan bir batyry getirmeli, jek-jek getirmeli, jik-jiki getirmeli, hulasa bir zat diýmeli şonda şoňa. Ýogsam dört-bäş sene hajy bar, dört-bäş sene aman bar, dört-bäş sene muhy bar. Oň şular haýsy muhy? Indi o aýdanda gyn bolýar ki, muhy gawsa familiýany aýtsa bolmaly-da. Oň ýok bolmasa-da çäre ýok. Şaýat hemme familiýada deň bolsun bilýäňmi? Bir taýfaň adamsy dört däne muhy bolsa, a hemmesi familiýa bir, muň haýsy muhy indi? Şol bir zatdan märup bolupdyr, şol zada çäre ýok aýtmaklyga, o taýda gybat bolmaýar diýipdirler. Altynjysy ähli bedgat ulamalar bar, bedgaty ýoň edip ýärler. Şerigatyň tersine zady millete öwredip gelip ýärler. Şolary-da tanatmaklyga gybat diýilmeýär. Sebäbi onda alty ýer boldy. Alty ýerde adamlaryň yzyny keplemeklik gybat bolmady. Zalymdan şikaýat etmeklikden çürim, teleke zady üýtgetmeklikden çürim, kömek alýarsyň, fetwa almadan çürim, milleti şol adamdan gorkuzmadan çürim, lakaby bar, şol lakaby aýtmasaň bolanak, aýt, şon çäre ýok, aýtmaklyga ijaza bar, birden ähli bedgatyň şo dogrudan bedgatyny tanatmadan çürim. Bu sorag boldy. Ýene bir sorag musulman dogany itde diýipdir, gapy diýipdir, uwlyýa diýipdir. Da şu uwlyýan iti öldürmeklige ijaza bar. Ol şäher şuny kän soraýar, it näde uwlyýa? O Allah Taala uwly itiň näde uwlyýadygyny. Öňde biri arada on bir geň zat eşit mulamalaň birinden eşitdim da, beter gülkim tutdy ha. O da güldürýär ha. Men bir ýerde gürrüň berip durdum diýýär. Oň oturanlaryň biri öli eşidýän diýip diýýär. Men ne işim bar ölen diýdim diýýär da. Bir ýerde gürrüň berip duran alymlaryň biri, Onsoň oturanlaryň biri Hajan hoja öli eşidýän diýipdir. Ne işim bar ola bilen diýen da. Ne işim bar öli eşidemi eşitmän ne işiň ýok şo bilen. Huda sorar da gopdyň. Onsoň bir it de ulyýende näme üçin ulyýanka Allah Taala ulyýar. Fakat bir hikmet aýdypdyr itiň ulyýmekliginde. Azan çekilende, nagada şoňa tuwlýa Gurban boýnuňada. Azan çekilende şeýtan, iblis şoň leşgerleri şu azanyň sesi ýetýän ýerisine gaçýarlar diýýär, yzyndan daga ýel çykarýarlar diýipdir. Şony itli görüp ulysa ulyýamaly diýipdir. Hop indi it ulyýan bolsa, hemsaýa narahat bolsa, ezýet berýän bolsa, ha öldürmeklige ejaza bar. Hiç irat ýok. Elbetde näme, öňçe itiň öz eýesine aýtmaly, O bolmasa Şärdar bagşylar aýtma mysal üçin bulam ýol almalylar. Çünki bu wagt itleri howla bahalagly, alakan urup öldürseň gaýtam yzynda ulakan bir garamat-da bolar olam bir. Käsi itlerde bolýar garraýar bilýäňmi? It garrypdyr indi emmanyň eti diýen ýalak, tüýi diýen ýalak sowuga sandyraklap barýar-a. Şu heýwanlarda bar ahym indi bir öýe bir negähbançylyk edip ýarajak ýa-da indi ömrüni edipdir, editjek gezip ýör bilýäňmi? Şol itlerde rahatlyk bilen öldürip-de sawamaly. Iti öldürjek bolsaň iki ýerine urmaly. Birä burnuna urmaly, birde gulagynyň düýbüne. Başga ýerine urup iti öldürmekde gaty gyn ýatyr ýani. Bir ýumruk-da burnuna degse orak galmasy kyn şoň. Birä burnuna bir çyra uramalydyr. Bir çyra burnuna taýak bilen ur, bir-de gulak düýbüne. Otam itde ony tamam özi ötüp gider inşallah. Ýene musulman doganymyň soragy şu men daşary ýurtda işleýän diýipdir. Oňam yzyndan harjy iberýän diýipdir. Oglanjyklarymyň-da ýanynda, aýalym-da şolaň ýanynda, oglanjyklarymy iberýän, gaýynenem, gaýynatam-da şolaň ýanynda, indi hamana gelni öýlerine iberipdir-de. Onsoň şo gaýynene, gaýynata meň iberenimden ýaman iýýärler şolar diýipdir. Namaz okaýarlar diýipdir. Şoň ýagdaýy näporum, halal däl-dä näme. Her kim namaz okypda, araza tutupda, logmasy halal bolmasa, ne namazy kabul, ne arazasy kabul. Kul logma halal bolmasa, hiç bir zadyň kabul däl. Bir olakan günäkärçilik okan namazlaryndan peýda ýok bunuň. Ýene bir sorag şu ki, aýdylan şekilde türkmen il arasynda Muhammet aleýhissalamyň adyny bir özüni dakmaly däl şekilde, agyr bolýar diýip aýtýar. Hetmi Muhammet Hafyz, Muhammet Isa, Muhammet falan dakmaly diýip aýtýar. Ýok, beýle bir gürrüň ýok. Bu gürrüň ýene bärden bir aýdylan gürrüň. Pygamber sallallahu öz adyny dak, gapdalyndan bir garşy at goşa dak, ikisine-de ejaza bar. Munda hiç bir aýyp ýok. Belki Pygamber sallallahu diýipdir, Men gawy bolýan, meň ummatym üç däne oglany bolsa, biriniň adyny näme daksyn? Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, Muhammet daksyn diýipdir. Täheçjüt namazyň hakynda Täheçjüt namazyň hakynda bir gürrüň berseň diýipdir. Täheçjüt namazy bolsa nefil namazlaryň içinde iň sogaply namaz şol. Täheçjüt namaz, ama nefil namazy tähiýetül mesjid bar. Tähiýetül wudu bar, Awwabin bar, Eşrak bar, ýa guşluk namaz bar. Şularyň hemmesiniň içinden iň sogaply namaz haýsy? Täheçjüt namazy. Nefilleň içinden. Wagty haçan başlaýar? Wagty şu ýatynýan okyp bolduga. Şundan başlaýar ta daň atýança. Ertir namaz däl-hä, daň atmaly. Şo şo biziň öz ýolumyz salýanymyzda daň atandan bir 20 dakika soňrak azan çekýärdiler. Kümüş depeçiler ant içen ýalak, şu daň atdym ata çekýär bular. Ýüri onkaý şeýle ha tüwelemeden. Şu hep azançylar bir teýýar şuň. Mende bir tane wagty harap dur şu wagt girdimi girdi hemme teýýar ha tüweleme gygyryşman durýar. Emme ýolumyz salýançylar beýle däl. Oň azany haramaly däl täsdütden üçin. Näme haramaly? Wagty haramaly. Ine erkin o-da Araz aýda bolanda şeýle-dä. Araz aýda bolanda wagty garamaly, azan garamaly däl, şaýat azançy ýetip galan bol. Bir adam obaçylaryň biri aýtýar-da, biz, biz diýýär, azan çekilençe iýer ýörerdik diýýär. Sen gelip muny üýtgetdiň muny diýýär-dä. Ene biz iýip ýerdik diýýär-dä, Kümüşdepede diýýär. Biz diýýär, azan çekilençe iýer ýördik muny, sen indi daň diýip diýýär, muny gany gürrüň üýtgetdiň, gynaltdyň sen diýýär-dä. Wagt garamaly. Onsoň täçli namazyň wagty bolýar. Ýassy namaz Dört rekat parz okydyň, iki rekat sünnetini okydyňmy, şuň indi wagty başlaýar. Wagty başlaýar. Gawsy näme? Gawsy gijäni üç bölseň. Gijäni üç bölmeli. Şoň ahyrky böleginde, gije haçan şu haçan daň gün ýaşýar? Bäş ýarym diýeli hamana. Bäş ýarymda. Haçan daň atýar? Bäş ýarymda tagryban. Şeýle? Onsoň on iki sagat gije galdy. Dört sagat, dört sagat, dört. Ahyrky dört sagatda turup okamaklyk beter gowy. Şuny bilýän, ahyrky dört sagatda turup okymaklyk beter gowy. Ýok, ondan bärde-de okyanyň aýby ýok. Ýatsyň okaýarsyň, ýagny ýatyp galjak, täheçjüde turup biljekkä, namaz sogabyndan galjakkä, Allahu ekber diýip-de iki rekat täheçjüd okaýanda hiç bir irat ýok, ýagny ol okam bir sogap. Azy näçe rekat? Azy iki rekat. Täheçjüdiň azy iki rekat, käni näçe rekat? Käni sekiz rekat. Sekiz rekatdan kän täheçjüd okymaly däl ýagny. Gawsy näme? Iki rekat, iki rekat, iki rekat okymaklyk. Ýok, dört rekat okaýan aýby ýok. Alty rekatda salam berseň aýby ýok. Sekiz rekatda salam berseň ýok. Hawa sen Allahu ekber diýip durýarsyň, iki rekat okadyň ettehiýatu. Göň galýarsyň. Ýene iki rekat okaýarsyň, ettehiýatu. Ýene göň galýarsyň. Sekiz rekatda salam berseň bolýar. Alty rekatda salam berseň bolýar, dört rekatda salam berseň bolýar, iki rekatda salam bermek gowy ýöne. Täç namaz. Onam iňki gawsy näme? Ondan-da gawsragy üç rekat witir wajyby, eger öz ukyňa ynamyň bolsa, okymaýarsyň. Goýýarsyň, ho-ol, gijäň soňky bölüminde turýarsyň, öňçä täçjiden okaýarsyň, ondan soň içeri oturyp wajybyňy okaýarsyň. Gawusy şeýtmeklik. Haýsy bir adama, bir adam ýeke özüne ynamy bar, turup biljek. Turup bilmejek bolsa näme, şo bu wajyp-da. Täçjiden okymanyň bilen biziň boýnumyza farz dälmi, şeýle dälmi? Farz däl, o hem emma wajyp, wajyby elden beramaly däl ýaly. Oň täçjiden hakyny şo suratynda Allah jelle jelaluhu, tebareke we taala, Allaň rahmaty şi asman, dünýäň asmanyna inýär diýýär şonda. Has dogaň kabul bolýan wagty, Allah Tagalaň elan etýän wagty, Hel min mustagfirin, Heý bir bagyşla diýýän barmy, heý bir dileýän barmy diýip Hudaý Tagala şo puryň özi neda berýär diýýär täheçjüt wagtynda. Onsoň şo wagtlarda walakin çyndan bir doga zada gaty bir ykjam durmaklyk gerek we täheçjüdiň özi bir has bir tertibi barda. Fakat sada namaz bu-da boldy. Ýöne gawsy bar. Aman sen turandan soňram on tarap Allahu Ekber diýmek. On tarap Subhanallahi we bihamdihi diýmek. On tarap Subhanallahil Melikil Kuddus diýmek. On tarap Estagfirullah diýmek. On tarap La ilahe illallah diýmek. Ha. On tarap meni yzyna bir doga ýazmaşmaýan bol. Ýedi da bölek bar şu tada. Ondan soňra malahym elin galdyryp, täçidiň öz jüdegene bir dogasy bar. Şuny bilýäňmi? Hawa, eger ýadyma düşse. Täçidiň öz jüdegene dogasy bar. Allahümme ente rabbus semawati wal ard. Ýok, bu bu dä doga. Kim bilýär? Allahümme lekel hamdu, ente melikus semawati wal ardi we men fihin. We lekel hamdu ente nurus semawati wal ardi we men fihin. We lekel hamdu ente melikus semawati wal ardi we men fihin. We lekel hamdu entel hak we entel hak we wa'dukel hak we liqauke hak. Ta gitýän ahyryna çenli. Täheçjüdiň öz dilegeni dogasy bar, namazyň başlamaka. Ozam täheçjütde ýaňky Semiallahu limen hamide diýýäň-a, Rabbena lekel hamd. Şoň yzynda has bir Pygamberden sabyt zat bar. Mil'es-semawati wal-ardi we men fihin. Şoň yzy uzak bir häkisi bar. Şony öwrenmeklik gowy ýagny. Öwrenjek bolsaň näme etmeli? O kişi gadym bir kiçijik kitapçajyk bardy. Ady nämedi? Da'wate Salihat, şeýle dälmi? Duaýy Mesnun ýazgy bar. Şol şu kitaplarda şolar bar. Kamil fazyletini aljak bolsaň, şolary etmeli. Ýok, ony bilmeýärsiňmi? Azyndan az iki rekat nefil namazy okyp, şolarynda täheçjüt namazy okyň. Wagtymyz nagadyr galdy? Näçe wagt boldy bolmak? Ýel daýga boldy. Bir iki-üç däne owunjak sorag galdy. Hawa. Bir sorag şy, iki aýal alyp, ikisini deň saklamaklygyň näme günäsi bar diýipdirler. Kyýamat günä şol adam iki aýal alypdyr. Kyýamat gün iňki ulakan ryswaçylyk şol adama şy, şy bir gapdaly küllen feleç bolup iliň arasynda ryswaçylyk diýer. Iki aýalyny alypdyr, saklamapdyr, deň saklamapdyr, ertir kyýamat güni ryswaçylyk şy, ýarym beden feleç boljak, sallanyp sallanyp iliň arasynda häki iki aýally oba ryswaçylyk boljak diýip. Ozam iki aýal alyp, şupuryny deň saklamaslyk günah kebire. Günah kebiräň bir gaidasy bar. Günah kebire şeýle bolýar, günah kebire diýenleri zor bir adam edip gelse, ahyrda bi iman etýär diýýär Hudaý hakynda. Şu kepi aýtmak meni maňa kyn eşidýäňmi? Ahyrda adam bi iman etýär. Şonda dogry Hudaý ters bolup gelip ýa-da bir de, iki de, üç de. Şunda bilýäňmi? Şu günah kebirleri kitabyny okyň, ýetmişden de eläk günah kebire bar, şolar ýaşaýyşdan çykarmaly. Günah kebire diýenler näme? Toba etmeseň bagyşlanmaýar diýdigi. Hudaý Tagala zol nafermany bar. Mährem namährem ýalak, şoňa meňzeş zatly ýalak, zol şorum ýagdaýlar bar bilýäňmi? Onam şu bir adamlary iki aýal alyp şeýdýän saklamany suratynda nadatçylyk edip beren bolsa, ol Hudaý saklasyn ol adamlaň imanly gitmekde gaty kyn ýapýar. Bir adam haja gitse diýipdirler. Haja gidipde, haja gitjek bolanda ýol açylmaýar, baryp hätmi reşwet bermeli. Ýogsam nobat bermeýänler, gidip bolana. Reşwet bermek diňe haja gitjek diýip ejaza barmy bolýa? Dykgat ediň bir gaýda aýdaýyn-da. Reşwet bermeklik özüňe peýdadan üçinem dogry däl. Reşwet bermeklik özüňden zerer aýmadan üçin ejaza. Düşünip bilýäňmi? Reşwet bermeklik özüňe peýdadan üçin. Sen zamana şu taýda bir reşwet beren saňa pul geljek, mal geljek, abraý geljek, bir zat geljek. Özüňe peýdadan üçin reşwet bermek haram zat. Emma saňa bir zulum edip durlar dany. Özünden zerer aýyrjak bolýarsyň. Datýa baryp dursuň, ýene bir alyp dursuň bilýäňmi? Çäräň ýok. Şu taýda şeýdip bilen seň hakyň iýip ýatyr-da. Bilip dursuň hak sen bilendigini. Ýa şuňa meňzeş hamana sen barýarsyň ýolda ýük bilen barýarsyň bilýäňmi? Ýük bilen barýarsyň, bu-da barýarsyň gözüňe papagynyň içi duw öňünde. Bir zat almasaň sowlanak, çäräň ýok. Şony ýatda bermeklige ejaza bar. Ýöne mümkin boldugyndan şoňa aýtmalydan, men-ä mejbur bolup berýän saňa haram aş diýmeli-da. Bolsa-da, ýok gaýtam ony aýtsam öwrüläp reşwet aljak bolsa ony näme etmeli diýseň seni. Beý diýseň öwrä göbemer-ä Gurbanguly. Oňa-da haja gitjek bolýan-da saňa nobatyň Ýaşyň ýetipdir, puluň bar, hemme zadyň bar. Haja gitjek sen indi. O-da berenak. Uçýanyň kireýini häkini bilsin berenak. Ýene bir zat aýdanak. Hudaý seň işiňi ýola salanak şeý. Şol ýalak ýere reşwet berip-de öz hak işiňi öwe salmaklyga ejaza bar. Peýdadan üçin bolmaýar, özünden zerer berjek bolup, şuny ýalak zatlara ejaza bar. Bir musulman doganlygynda Arazaýda inen eken, şu Arazaýda görüp açmalymy, görüp tutmalymy ýa taryha görä bolýarmy diýipdir-da. Nujum, ýyldyzlaryň üstünde şu wagt Türkiýe bar ahym, 50 ýyldan ýene gelen ýyla çenli, geljek ýyly 50 ýyla çenli dagy geljek ýyllardan belli edipdir diýýär, haçan aýyp bolýarlygyny, haçan gurban bolýarlygyny. Ýa ýok, gör tut, gör açmy. Asyl ýol, pygamberimiziň aýdany şu gör tut, gör aç dogry. Türkiýe taryha görä etýär. Kitap taryha görä diýmäpdir. Pygamberimiz gör tut gör aç diýipdir şeý dälmi? Onsoň şu dana şu gör tut gör aç her mülk öz ýurduna görä bolmaly. Her adam öz mülküne görä bolmaly kepini dogurlaýyn. Şu Mekgäň özünde şu hakyny oturyşdylar. Mekgäň özünde Henefi mezhebiň ulamalarynda şu başlyklarynyň biri Mufti Zaki Hafizullah oturyşdy şu hakyny. Mekgäň öz ulamalary-da şuny aýtmaýar. Mekgäň öz ulamalary-da her kim öz ýurdy bilen bolmaly diýýär. Düşündirip bilýärmi? Şu biziň şu Mantaly türkmenler Wehhabi şynaslarymyz bar-da, oňa muňa Wehhabi diýip bilerler. Ýyla on iki aý, ýok bagyşla ýyla on iki aý däl-aý, ýyla on bir aý 28 gün Mekgä Wehhabi diýerler. Fakat iki däne aýtda bar, şo-da Henefi bolýar şolaň ýanynda. Şeýle dälmi şo? Ýyla on bir aý 28 gün Mekgä Wehhabi diýerler. Araz aýt bolmaly bolsa, başlamaly bolsa, tutmaly bolsa. Başlamaly bolsa, tutmaly bolsa ýa aýdatmaly bolsa. Iki däne aýdymyzy näpse dogry näme bolýar? Hanifi bolýar şonuň ýanyna Wehhabi bolýar. Wehhabiler bilýärmi? O da bir ulakan töhmet da ýani olara. Mekgäň ulamalary şeýle bir zat diýmeýär. Her kim öz ýurdy bilen bolmaly diýýär. Her kim öz ýurduny tutmaly, açmaly. Şu daýdan bara şu tebligatlardan şu formala hem oda galyp bermeliler. Näme adamda bar bir kep aýdypdyrlar yzyna bilen aklar. Düşündirip bilýärmi? Bir kep aýdypdyrlar, Selefi, selefi meni baba, seň şu selefi diýýänleriň merkezi şo taty. Şola-da şeý diýen akla. Şolaň ulamalarda her kim öz ýurdy bilen bolmaly diýýär. Onuň şu taýda şuňa inşallah ýalňyşmaly däl. Bu gijeki sorag inşallah boldy. Allah Taala kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.